Hemmäňe salam dostlar, gowmy ýagdaýlar? Hawa, kinony gördüm. Söhbet Jumaýew bilen şu wagt ýola düşdük. Söhbet diýýär maňa, Mara çenli özüm ugratjak diýýär, ondan aňyrda özüň git diýýär. Dogrumy Sohan? Ala diýýän dogry. Как положено, да? Sag ol, sag ol. Ýol. Hemmäňize Mary ilinden haýyrly ertirler. Ertiriň haýyrly bolsun. Tak. Bu gün Maryda gün çykmady. Mary, gün nirde gün, gün çagyryň. Sroçny Mara jogap berýän. Gün çagyryň, gün gelsin. Gün nastroýeniýalarymyzy, keýpimizi götersin. Gowy ýagdaýlar dostlar. Ertiriňiz ýene bir gezek haýyrly bolsun. Bu gün häzir gidýäs. Oglanlary görýäs. Ondan soň nesip bolsa öýe, Lebaba. Tak, bu ýarma biziň nasionalnyý blýudolarymyzyň biri. 5 ýyldan bäri iýemok. Mine bu gün nesip etdi. Söhbediň dostlaryňka myhmançylyga geldik. I daşary ýurtdakylaryň köpüsiniň ýadyna salaryn. Biziň toýdaky iň znamenit naharlarymyzyň biri.